Başladım yayın şu an yine. Böyle salam yaşlılar, kemiğine, vatandaşlar. Salam, salam. Aydın, iyileşler. Selamun aleyküm. Buyur Aydın. Assalamualaikum vatandaşlar yeni mirgedik. Bugün hem üçüncü gedek ekranını. O saparağı Aydın'ın hem kemenen hem size de salam. Sağolun oturar mısın dedim. Hudaya şükür. Aleyküm selam yaşlılar. Bugünkü gün vatandaşlar yankı onluklar var arada gepleşip geçirmekçi sebebi vatandaşlardan gelen köp soruları var da onluklar näli bolýar, näli işleýär veya näme etmeli diýip soraýarlar. Yine şu sorulara cevap versek ve birinci men Halmara sizden başlayan şu onlukları var arada en esası malumatları toplayanların biri siz oldur yani şu gün aramızda. Yani şu işlep başlayan onluklar hakkında da bilýäňiz siz olar bilen hem habarlaşýarlar yani olarlar gyzlar siz bilen. Ne şolar hakkında ve şolan wezipeleri hakkında näli işlejekdigi ve şol sistemaň onluk diýmeň düşünjäň özüniň näme hakkında bir giňişleýinrek aýdyp berseňiz. Soň vatandaşlar sizden hem yine soraňyz bar bolsa şu at kommentariýalarda ýazyp bilersiňiz. Onu gönül soň şolara da jogap berip gideli. Awa Halmara da söz sizde. Sağ ol Aydın. Hormatly vatandaşlar, ene bilşiňiz ýaly bir näçe gün mundan owul elan edipdik şol orluklary döretmek barada. Şol orluklaryň ýurdun içinde we daşyny işlemegi hem bähbitli boljak halkymyz üçin, döwletimiz üçin, milletimiz üçin hem de howpsuz boljak şol adamlaryň alyp barýan işleri üçin. Şu nokta nazardan adamlar biziň eden teklifimizde doğru düşünüp kabul ettiler diýip aýtmagy bugün bizde dogaly esas bar. Näme üçin? Ýurdun içinden bir näçe ýerden her günne jan gelip dur, hat ýazyp durlar, habarlaşyp durlar. Meselem ýurdun daşyna adamlar ýurdun içinde öz garyndaşlar bilen habarlaşyp durlar. Şu orluklar eýam işe girdildi. Assa ýuwaşdan kim öz dogan garyndaşy, öz maşgalasy bilen öz orluklaryny döretdiler, kim öz dosýarlary bilen, kim öz gulluk dostlary bilen bile işleşen ýa studentlik ýyllaryny okan ýoldaşlary bilen kim ýurdun içinde, kim ýurdun daşynda Türkiýede, Orsiýetde, Belarusda, Ukrainada ine öz aralaryny adamlar orluklara birleşip başladylar. Şol bir wagtyň özünde maňa studentler, ýaşlardan hem gelen habarlar bar. O Halmurada bizim öz aramızda kime inanşýan bolsak öz komatymyzda ýaşaýan studentler öz kursumyzdaky ya şol institut, üniversitetdaki ınam bildirýän adamlarymyz bilen özara şu gurrunlary siziň eden tekliplerinizi biz özara alyp maslahatlaşyp başladyk. Şu orluklaryň göredilmegini zerur diýip hasap edýär we şol işe de girişdik, başladyk diýip ine dürli ýerden maňa habarlar gelip gowuşupdy. Orluklar diňe Türkiýede ýa emede öňkü postsovet giňişliginde däl Amerikada da hana döredilip başlapdyr. Oýly şarlymynyň 3-4 gün uzun maňa jan edip aýtdy Halmurada bize ikinji orlugyň guruluşyna men girişip başladym. Ine tügeleme bilen adamyň aktivligini görkezýär, taňry ýalkasyn. Soňra ýene de Amerikadan bir küçerden jan geldi, bize mine şol işlere girişdik. Olar profesional derecedeki orluklarım bar, ozal şol okuwun bile tamamlap bir näçe ýyl bäri aýdaly önümçilikde işläp bererler bar. Şol adamlara men özleri birilip orluklary düzmäge başladylar. Sebäp ertesi gün watanyna biz üýtgeşikligler girilmeli wagty gelende täze Türkmenistan gurulanyna şol orluklaryň hereket edip döwleti ýurdy gerek derejesinde Azad Türkmenistan dolandırmagy kömek etjegini bilýärler. Dörli tarapdan, insan hukuklary tarapyndan, şahsy hukuklary tarapyndan, döwletiň bütewligi tarapyndan, milletin bütewligi tarapyndan, hemme taraplaryň şol orluklaryň döwlete we halka hem de ilkinji nowatda öz maslahalaryny peýda boljagyny adamlar ýa düşünüp başlady. Şonu aýtmakçy bolum ilkinji nowatda. Gelip durda habar gününe jan edip durlar, gece gününe adamlar aýdyp durlar, bizine şoňa goşulýar başladyk. Ýöne aňyrsy nähil bolar, nädip biz ýurdun içinde
Toňraşyl işleri nähil dowamaty bolaşylar barada biraz açygyrak aýdyp beräýsäňiz ene Sapara bilen Aydın Kemine bilen edýän görüňleriňiziň içinde şu barada bir giňişleýän maglumat berseňiz has açygyrak we anygyrak boljak diýerler. Sebäp bular öz dili bilen aýdarlaryny öz dosiýarlaryny maşgalalaryny bir başy. Emma bizim ağzımızdan bir zat eşitilse, olayan ona siyasi ve devlet övüşünü verilýär diýip aýdýarlar. Olar doğrudur belki. Gelin onunla şuunkun, ne birine dört adam var, şu meselelerin üstüne oturalım, halkımıza yenen bir gezek düşündürelim, oğurluklar var idi. Şunun düýp maksadı näme? Saparagan aýdýan sözü bilen altyapysy nämeden ibaret. Gelin şu zatları şuunkun öz halkymyz, watandaşlarymyz bilen paýlaşalım. Ene men şonu aýtmakçy boldum, gysgaça. Doğru. Aydın, men halmuradaň aýdanlaryny gaýtalap oturmaýyn. Başga soralar berýär. Sonra delberde goşmaça ene şu onluklar baradaky onluklaryň esasan da ýa-ni 3 sany bir etmeli işi ýa-da on tebigaty şoňaly onluklar döredilende hem işi de şoňaldyr, indem şoňaly dowam eder ol. 10 adam bir ara gelen wagty birinji nowatda şo taýdaky düşünje diýip bir näme bar-da. Düşünjeň altynda nämeler bar ene? Onlukda düşünje diýýärse. Düşünje bolanda eýem şol 10 kişinin bir kişinin düşünjesi hiç kaçan hiç adam değildir vatandaşlar. Yine menem ýeki özüm alyp gören wagtym, ýeki özüm hiç sad edip bilmeýän ýa-da hiç sad aýdybam bilmeýän diýmem bilmeýän de. Adam ýeken çaňa çykmaz diýip bir näme bar, ol ýalňyş zat däldir. Indi berde sen 10 kişi bolýan, 7-8 tapaw diýok. Ine şu bir näçe kişi bolan ýerinde eýem sen düşünjeň bir many tapyp başlaýar. Sen aýdan pikirin eýem durmuşa geçip başlaýar. Olam diňe şo köpçülik bilen bolýandyr. Ne şoň üçin şo onluk sistemalaryň birinji wezipesi şol düşünjeden başlaýandyr. O düşünjeň ýanynda ýene birlikte hareket etmek hem şu düşünjeň aşağında gelýär. Bir goldamagam, bir düşünüşmegem şo ýene düşünjeň aşağında gelýär. Ondan soň ikinji nämesi bar onuň hopsuzluk. Biz ine näçe wagtdan beri halmyrada da köplen şu nämen o temany galdyran wagty hopsuzlugyny adamlary oda itmeň diýe. Hopsuzlugyna üns vermeli her bir adama. Sebäp hopsuzluk hemişe gerek adama. Indi onluklarda hopsuzluk näle bolýar? Ine şu gün düşman diýip biz özümüze, ýani bize ziyan berjek adamlara, halka, köpçülüge ziyan berip biljek strukturalar bar Türkmenistanda. Ýöreýte döredilen. Ine şolar ziyan berýär-de. Olarda nädip goranyp bilersin? Ýani onlugyň içinde birinciden ediňe öz tanayan, bilýän adamlaryň bar. Şoň üçin o tak ýalňyş adam gelip bilmeýär. Geleýän ýagdaýynda da o tay onluk. 1000 adam ýok o taýda, 10 adam bar. Sen 10 adamyň edýän hereketini bozanyň bilen beýlek ýene yüzlerçe 10 adamdan emele gelen yüzlerçe topar bar. Olary nädip bozsun? Ol eýem mümkin zat däl-de, mümkin däl. Bir sanany bozan bilen. Yine bulam hopsuzluğun yankı ikinci gatlağı diye. Üçüncü gatlağın hopsuzluğunun bardı geldi bozan ýagdaýynda da ol adamlar yeni täzelden onluk döredip bilýär. Sebäbi bir gezek şol onluk sistemaň içinde yankı öz tanayan, bilýän, ynanýan adamlar bilen bilelikde hareket etmeni öğrenen adam iste-isteme erteki gün yine bir onluk kurjak da. Şoň üçin bardy geldi o onluklaryň birini bozan ýagdaýynda da olar gaýtym özüne yine garşysyna 9-10 sany topar döreýär. Yine bulam ýene hopsuzluk meselesi. Ondan soň onluklaryň yine öz ygtyarlygy diýilen mesele bardyr. Watandaşlar öz ygtyarlyk esasy şol olam 3 nämeň biri bolup durýar, sütüniň biri. Adama öz ygtyarlyk bermen ýa-da bir topara öz ygtyarlyk bermen, ondan netije garaşma. Bu kanundur. İş dünýäsiniň kanunudur özem. Öz ygtyarlygy bolmadyk bir topar hiç kaçan ona iş edip bilmeýär, göze görünjek bir iş edip bilmeýär. Ine şoň üçin biz şu onluklara diýemiz ok, diýen bilmeýäs we ona hakkymyz hem ýok. Siz ine şu temany ara alyp maslahatlaşyň ýa-da siz ine şunu edin diýip aýtmak gerek däl. Onluklar her bir şu taýdaky adamlaryň öz problemalaryny özleri çözüp biljek şekilde çözüm döretmek, şu problemalara we şonu çözmek, bilelikde hareket etmek, bilelikde işlemek. Bulam öz ygtyarlygy.
birinden o buyruk alıp edilen ýagdaýynda olay hem onluk bolmaýandyr. Şonuň watandaşlar ýatdan çıkarmaň şol öz ygtyarlyk meselesi Türkmenistanda bizde halka da şonu düşündürmek birazcık kıyın bolýar. Watandaşlar sebäbi biz öz ygtyarlyk diýen zady hiç kaçan görmedik. Öz ygtyarlyk diýen zadyň iň görülýän ýa-da duyurulýan ýeri iş dünýäsidir. Türkmenistanda da gynansak da iş dünýäsi ýok. Kim aýdyp bile şuň ýaly iş dünýäsi bar diýip. İş dünýäsi ýok o taýda. İş dünýäsi bolan ýerinde ýanky startaplar diýdi, täze tehnologiýalar, täze nämeler çykmaly. Orta açık ya, iş dünýäsinde çykýar şu zatlar. Türkmenistanda ene soňky bir 500-600 ýylyny alyp görüň näme çykdy täze. Näme sistema döredildi. İş sebäbi iş edilen o. Öz ygtyarlyk ýok diýmek bolam. Şoň üçin bu onluklarda da öz ygtyarlyk bardyr, öz ygtyarlygam öwreniň nämedigini, ýagny buyruk alman, özüň işläp bilmeli, özüň edip bilmeli we eden işine de özüň jogap berip bilmek. Ine şolam öz ygtyarlyk diýmekdir. Men bir 2 minut wagt berseňiz kommentariýalary bir geçeýin okap, sonra olsa soralar jogap bereli. Hawa kimine sen aýtdyň, men saparaga aýtdym. Kimine işler yok ya. Bu men Aydın Halmradağın gaytalap oturmayın. O yönü türlü yetireceğim ne şu koronavirüsün yayraş temat vardır. Ya onu yayranda şoruyalak gayriyan. O sizem edil şol virüs yalak. O virüsten akıllı olmalı bunu yenk keşek olsun. Halmradağ şeylem. Ola doğru. Şoň üçin gorkmaň, ürkmäň. Siziň şu hal ýagdaýyňyzdan gorkunç zat ýokdur. Ölmem şundan aňlapdyr şu bolup görüşüňizden o gudapda. Şoň üçin hiç zatdan gorkmaň. Yani çağlaň geleceğini pikir edin. Özüňiziň geleceğiňizi, eneňiz, ataňyz bardyr. Garlyňyz, ýaşlaňyz bardyr. Edilen zatlar hemmesi şolaň hatyrasyndadyr. Ol ýani onluk diýilende biziň medeniýetimizde bardyr. Aňyrdan gelýän taryhymyzda bardyr. Ne diýip bolsa taryhymyzdan diýilen diýilder medeniýetimizde o aýdyňlygam geler. Şoň üçin birazajyk o kellämizi, akylymyzy ulanmamız gerekdi. Ben aýdyp biljek zadyma şu sizi gaýtalap oturmaýyn diýdim-de Halmurada. Üstüne birçe şoňuş taýda şol gelýän hatlarda ýa edilýän jaňlarda bir daha da aýdýarlar da adamlar. Biz ýa özümiz geň almak bilen kabul edýäsdi. Nädip biz ýa şu özümiz emediýä şu oğluň içinde girenimiz özümiz bir habar diýär da Halmurada. Täpde biz ozony hakykatdan bir maşgala bir ynanşýan adamlar ýa oğluga ýetip ýa artykmaş ýerlerim bar diýär da san boýunça. Ýöne biz şunu bilmändik, biz hemmemiziň bir arka durmalygymyzy. Inni şu düşünjesiniň artyrlygyny görkezýär şu zatlar. Şunu adamlar begenmek bilen maňa habar berýärler zapara. Meşele. Bunu bozwon bilmediler. Bu öňüne ýa böyle de bolup bilmediler. Samolyot uçurmanlaryna da, aeroportu yapanlaryna da bu onluk ýurduň içine ýem girdi. Notaýdan kowulap, ýa ýer bilen ýakalap biljek nemelerim ýok. Halmurada size berde bir sany soraw bar. Size del de ýaşullara sorap bir Halmurada has bu temada temanyň eýesi diýen men. Ýaşullar ýurt barada üýtgeşmeler barmy, boljakmy diýip soraýar. Gurbanguly Söýünov diýen watandaşymyz. Şoňa gysgaça jogap berseňiz Halmurada ýurduň içinden gelýän habarlar bar bolsa. Yurdun içinden gelýän habarlar bar. Köp gelýän hatlarda, habarlarda, jaňlarda maňa aýdylýan ine bize taýýar Halmuradaga diýdi. Özümize maşgalamyzdan töwregimizdäki dogan garnaşlamyzdan akabir ýerde biz obamyz ýa kwartalymyz bilen taýýar diýip dur adamlar.
Käbir ýerde eýýäm şol ýanky bizim öňkü haýyşlarymyz bar, şol halka garşy edilen jenayetler barada, hereketler barada, anyk adamlar barada. Olaryň hasap alyp berilen ýerlerken. Ýöne men aýdyp oturmaýyn haýsy şäherlerde, haýsy welaýatlerde ondan soň artykmyş anyk hökümete de biz eme kömek edesimiz gelene bu meselede. Ýöne bar şu zatlarym hasap alyp berip adamlar maňa ýazýarlar. Arkayn bolun eger ýurtda ütbeşik bolany biz olar kimdigini nerede ýaşaýanyny adresini çeldi bileýän bilip oturýardy. Eden jenayetlerine çeldi. Onu pozitiv ýagdaý halk inni so arassalanmagyň ugruny ýoluna düşendigini anlady. Ikinciden inni hemme kişide bir soraw barda şu edilýän işler pozitiv ýanky netije berip bilermi ýa ýok bolsa da haçan boljak diýen mesele ilmidam orta goýulýar ya orta çykypdy. Watandaşlar şu meselelerini çözgüdi ýene de bizim özümizde hemmemize ýany halka bagly bolupdy. Halk näçe çalp birleşip geçdi, näçe halk näçe çalp orluklaryny döredip, özleri ekezlenip bir gorku duýgusyny aýryp bir beyl baglap başlan güni diýmek şol gara duman ýurdumyzyň, halkymyzyň, döwletimiziň başyna hökmen sypyrlyp gider. Onu bugun ya erti deyip aýtsak biz ýalňyşar. Bizim etmeli işimiz şuňky hemmemiziň bilelikde etmeli işimiz halkyň içinde. Halk diýen bir umumy zat her birimiz öz ynanýan, bilýän, tanıyan adamlarymyzy, dogurlarymyzy, garyndaşlarymyzy şol işleriň edilmeginiň wajypdygyny, şu rejimden diýilmekleriň zerurlygyny düşünürmeli. Bolmasa bizim gelejegimiz ýok şol halkyň hem şol döwletiň hem. Ine şu wajyp zat. Şuna bir çete, bir uzu, bir bölegi milletin doğru dürst düşünüp hareket edip başladı. Ama uklap yatarlar onun kän bolup durdu. Indi şolaryň biraz harekete gelse, indi hökümet bilip otur. Eýem gorkusy gün-günden artyp dur. Indi gorky halkdan aýrylyp, şu gorkyny halkyň kalbyna 30 ýyllap salan, indi haram hor hökümetiň boynuna düşdi. Indi gorky bilen olar oýnatmaly bizde. Biz gorkmalylar halk olardan. Olam şonu duýup başladylar. Indi halkyň özüni ýerleýän her ädimle her edýänligini, gelecekde şu zat eden jenayetler üçin jogap berjeklerini indi hökümet tarapynyň işgärleri şolary goldaýarlar, şolar arkasynda durýarlar, ene duýup başladylar. Jogapkärçilik diýilende olardan gaçyp gitjekler. Bu globallaşan dünýäde islenip jenayetkär tapyp getirip jogapkärçilikle çekip bolýar. İnternet hem yerde işläpdir. Ähli döwletler birleşdi diýen ýaly dünýäň o çetinde näme bolsa bu çetinde ýeştilipdir 10 minutdan soňra. Biziňkileň hem gaçyp gidip giýdenjek ýeri ýokdur. Ähli tapylar bu jenayet jogapkärçiligine çekilir. Şoň üçin adamlar indi şo zatlaryň boljagyna ynanyp başladylar. Şolam bolur. Ýöne onuň wagtyny şuň kesgitli aýtmagy bizde mümkinçilik ýok. Sebäpde halkyň taýýarlygyny dolu göz öňüne getirip, şoňa çeldi biz etmeli işlemimizi etmeli. Günnelik iş. Gaty inne bilen guýu gazanýar. Ýöne her kişi öz başarınca işini etse, bitmejek iş ýok watandaşlar. Men size şonu aýdaýyn. Kysgaça şunu şeýle. Genem bir sana soraw beripdir. Gurbanguly watandaşymyz, ýagny şol bir watandaş. Ya şular häzir 3 günden bäri halka çörek paýlaýarlar, mutuna diýen munyň sebebi näme diýen. Nämenin alamaty? Awa bilenden soň kimine şonu gysgaça düşünüp bersen.
Emine başta ses gelen noktaya şu an. Men devam edecek de men sesim gelýärmi ki? Vatandaşlar komentariyada şu men sesim gelýän olsa yazsanız. Şu anda ses gelen nokta için ses yok diğerlerde. Sesiniz hiç gelen yok diye. Hem hava şu an geliyor diyorlar. Aydın sesin geliyor, kemiğinden ses gelen yok diyorlar. Teslim varıp bilmeyen olsun kemiğine sen gürlemene hakkın yoktur. Bari on yağlı problemlerle gelinen değildir. Haydayın falan. Vatandaşlar o meselede kemiğine yankı aydanını ben berden aydıp vereyim. Bağışlan onun sesinde bir probleması var. Yankı eğer diye bir yurtta diye halka iyiliyen bir zat paylanan olsa en sonku gelen derecesidir diye de gariplığın. Hakikaten yine bazı devletlerden muhtemelen bir zat paylanan deyip yok. Yine tarihte vardır. Yine orta asırlarda vardır. O padişahın doğulan günü olya yeni olya şonda halka şonyalı yankı buğday deydi, duz deydi, şonyalı neme bürünç deydi, şonyalı zatlar paylayalar da. Türkmenistan'a mine şu an çörek paylayacağız. Onda bir sonra vermeli. O ne haysi dövrün edilen iş o zatlar. Yani aslında beğenilecek bir zat değil şu an. Ya da kullanılacak bir zat değil. Çöreğin paylanması. Yenen bir vatandaşlardan gelen soru yardımdan doğrusu Aycahan Bulut vatandaşımız ben yanlış olsam doğrularsınız yankı mayın 30'unda proteste geçirilecek mi aydın deyip soraktır. Ona ben cevap vereyim. Vatandaşlar yankı istendik bir protest geçirilen vakti protest diyende yankı mitinge aitcansınız. Dışarıda yankı karantinalar oturandan son kunamesi. Onu geçirmek için birincilik edilmeli iş geçirmeli mi hava geçirsek neyem böyle yani edilecek işin neticesine seyrediliyor da protest geçirilmek için ve halkın sonra tayyarlığına seyrediliyor. Halk tayyar neticede berceği görünen olsa en olmanda bir 50-60% karışan zaten sen 50-60%'ın beriyen olsa protest geçirilendir. Yani miting geçirilendir. Yani sen yok netice vermeyen olsa protest etsen yine tarihte ediptirler bizim şey dediyseniz birinciden tarihte hakiki şu protest geçirilen yerlerin yağdaylarını barlak görseniz düğünden başka yağdaylardır ve başka adamlardır olur. Şu günde o adamlar değil, o düşünceden başka hileyem. Şunun için protest geçirilen döngünden planlanan o atam neticesine seyredilmelidir. Netice verecek mi değil mi? Kanaatlandıracak mı şu halkı değil mi? Yine şu zatları soruları. Yine şunu koyan yok da proteste çıksak düzelir diyeniz. Yine ben yanlışmasam aydık geçiptim böyle çıktım yine hava ayttım arzına. Hiç kim dinlemedi. Son ne edecek? Şunu bilen adam var mı? Ya da sorak gördünüz mü şunu birinden? O dinlemediler de çıktı yine 5 gün köçede yattık aç kaldı yine yüzlerce adam öldü. Netice ne oldu yani? Sonra şu olmalı protest çıkan vaatlı. Sonra bir sapar çıkılsa yine halkın, toplumun ya da cemiyetin deyip bilirsiniz şoların bir psikologiyası vardır. Yankı bir sapar gittin, 2 sapar gittin diyeli. Yani 3. sapar gitmeli olsa da giden o cemiyet ya toplum şotaksı. Ya 2 sapar gitti hiç kilin netice görmese 3. sapar gitmeyeyim. Ses gelen noktaya. Ses gelen noktayalar. Berden gidip dur. Sizin sesiniz gidiyor hemen görüyor. Belki benim sesim var ya kendimde. Sonra gör belki benim sesim geliyor. Ya sapara kankı. Dedim Cana diyenler olayım şu teyze için cana diyen uğraymadılar ben. Ben seyredip var sapara. Ben götürdüm. İşle de etadı.
Yok, ses gelýärmiş sapara. Gelýärmiş. Gelýär diýip ýazýarlar. Hatayda oyna diye ses gelen artık. Vatandaş. Bunu Ne kadın giyce deyip ben oyna yaptınız. yok. Vatandaşlar ama bağışlarsanız bir vatandaşımız ses gelen ok deydi velin şoň için bizem birazcık sägindik diýeli. Vatandaşlar beýle oyun etmänse we biz berde ananyas ýazýan zatlaryňyzy ananymyz üçin ol näme oyun olmaz. Bize bir hili bolýar ses gelen ok diýseler. Pikirimiz bölünýär, aýtdan gurrumyzyň nämesi arasy bölünýär. Bölünen soňra kiýaly toplap bilen okda. Prova şu yankı protestolar var da ben şonu aytmak istedim vatandaşlar. Her bir edilen işten netice gerek. Netice yok olsa seni şota etmek hükman değil şu zadı. Neticesiz bir zadı etmek. Gaytim onun beyleki tarafını hiç kim fikir eden o. Yani şu önkü geçen mayda da protest çıkmalı deydiler. Ben hatta Halmıra'da öğlencan edende yanlışmıştım gürleştim. Şonda da halkın ne heyli tesir edecekliğini protestlerin halka. Ve halkın onlara yankı tepkisi näme olur? Sözatlara gürleşdik de. Sebebi şu dövrümdüğün Halmıra'da aýtýar çıkmak gerek değil deyip. Sebebi Halmıra'da da görýändir de sonundan näme boljagyny ya da halkın taýýarlyk ýagdaýyny, halkın isleýän zadyny görüp bilýändir soň aýda aýtýandy şu çıkmaň deyip. Ýöne düşündirmek kyn o zatlary. Ulu bir nämede tema bu zatlar. Birinciden sen şu jemgyýetin, halkın, toplumyň, köpçüligiň pikirlenişi ve hareketlerini ya da özüne alıp barışını tanımalı. Onu tanımak için en az bir 10-15 sany dürlü kitaplar okumalı olýanda. Şondan soň ýa tanap görüp bilip başlayan, şolar näme hareket edip bilýär. Ondan soň sen onu aýdaly Ýewropaň bir ýerinde halk köçe çykypdyr, ine şeýdip rezultat beripdir diýip sen Türkmen halkyny Ýewropaň halky ýaly edip olaram köçe çağırmak ýalňyş zat vatandaşlar. Türkmen halkı hiç kaçan Ýewropaň halky ýaly olup bilmeýär, edil şoň ýaly Ýewropaň halkam hiç kaçan Türkmen halky ýaly olup bilmeýändir. Her bir näme özüne mahsus bir häsiýetleri vardır toplumlaryň. Şoň üçin şu protest ýöne hemmesiniň ýanky täsiri vardır. Bir sapar 2-3 sapar çıktı soň hiç kili peýda bermese şu protestler 3-nji sapar peýda berjek bolsa da çıkmaýar köpçülik şota. Olam ulla kan bir ziyandır şu günkü edilýän işte şu günkü harekette. Men näme üçin aýtdym? Uçkun döreyen olsa sen şu uçkunu gizlep saklamalı, uçkunu görkezmeli değil. O uçkunu yine uçkun dörettik diye onu ortaya çıkarsan onu söndürürler. Son hiç yıl tutaşıp bilmeyiz bu tayda. Ul olup bilmeyen yankı uçkun. Uçkunun ul olmağı için şu uçkunları yok edecek yankı adamlar toparlar. Şolardan sen şunu gizlemeli. Bizde de ne için aydılan edilýän işler? Onluk sistema divine aydanımıza neçe bir ay olan değildir. Yani 6-7 aydan beri ol işlep veren bir sistema. Onun üstünde biz yankı malumatları toplap ne derece işlep bilýärler sananam şonun onluk olmanın sebebi 15 bartı olan içinde 7-5 bartı da o işlep bilýän onluk şolary barlak gördüğüne 4-5 ayın dowamında sonunda şondan gelen netice, şolardan gelen netice. O bizim pikirimiz ya bizden düşünce bilen çıkan näme değil o. Hakikattan bar zat olan için aýtýas. Bizim şonu yine oğulluk dörettik diye 6-7 ay önünden şonu aýtsaň, onu jar etseň emmere, onu hem boldy. Uçkun olýar, şu uçkunam ýok etdiler. Yine şu günkü yankı onluk sistemaları ýok etjek bolup görsünler de. Hem ornaşyp başlady. Ornaşyp başlan soň ýok etjek bolup görsünler, başaryp bilerlermiş onu. Aydın Goşaýnyň mitingler barada ýeri geldi de. Aydın ýan azap geçtin geçen ýyl şol sudatlaryň gurrun etdik diýip. Bu hakykatdan bolýan 3 ýylky geçiriljek bolan mitinglerin näme üçin ýol almalygy. Ýa näme niýet bilen ediljek bolan iki sözde düşünýär. Birinciden şol geçiriljek mitingler dini Türkiýede de Türkiýede bolsa da şonun Türkiýede ýaşaýan türkmenler bilen bir hatarda Eýraly türkmenler Türkiýede ýaşap ýören, Owansanly türkmenler Türkiýede ýaşap ýören, Kırgızstanly illeşlemi beýleki Kazakstanyň hemmece gatnaşmakçydyr. Türkleriň özleri bilen bilelikdir. Şol planlaşdyrylýan miting 20-30 müň adam aralygyna nakyp bolmalydy. Ine Türkiýede geçirilmeli. Şol kunun aýtsa boljak. O adamlaryň adyny tutmak, ýa guramalyň adyny tutmak. Ondan daşlaryn edil şol gün şolar ýaly miting Russiýa Federasiýasyna, Ukrainada, Belarusiýada, Amerikada, Şweýçarada, Germaniýada, garad nirde Türkmenistanda ýaşaýan bolsa bir günni
şol miting geçirilme urfadan yerlerde geçirilse biz dünya cemiyetine suut etmekçidik. Yine biz millet 60 götürüm yurdun daşında yaşar yören millet biz şol hükümetten devletten nägili bize şol hükümet gerekler biz şoňa karşı çıkış edýär. Yine bizim duran yerimiz bir gezeklikçe yine siyasi aksiya bolmalydy ol. Diňe şoň üçin ondan galan halk yurdun içindäki halky şu zatlar bir az şol göwnüni götürsin bir göwün çökgen adamny bir az silkinip ýerinden galsyn diýen netije bilen ediljekdi şol. Ýöne onu böldüler. Gördüňiz özüňiz o taýda 3 adam berdi 10 adam ine şeýtlerde başlan hereketi ýatyrdyk. Ýoksa bar da gördüňiz özüňiz ilkinji plakatlar ine parklarda o taýda bu taýda Stockholmda Kýper'de çykyş etdiler adamlar. Şolary ine ýatyrdylar ahlisini ýok ani. Näme şu lokal edilen sen hükümet barda tapdı, izarladı, kimsini korkuldu, kimsini para peşkeş verdi, kimsi doğunar naslarını çekip beni gırak ettirir. Yani aydın aydışı yal, 2-3 kadar çıkandan sonra görse netice yok, millete öyle dargadı. Yine sor, verin neticesi mitingin. Ya edilmeli işler. Protest meselesinde, inni şumal yine teada bir provokasyon öňe sürýärler. Men o provokasiýa diýip atlandyr yani vatandaşlar. Ine diye hazır şu May ayının emesine diye hemmemiz diye barıp da aeroporda var. Son öňüne alıp durulu kassan protest eder biz yurda gitmeli. Vatandaş bir gözüňe getirin. İstanbul'un aeroportu bütün dünya hizmet edýän iň ulu aeroportlaryň biri dünýäde. O taýda sen bilýärsiz barıp niýe sen o taýda durup 500 adam ýa 1000 adam bolup protest etjek birinciden. Kim o zatlary etmäge size ýol berjek? O aeroportun üstünden günlerlik bir yüzlerce min adam geçipdi. Minlerce samolyot uçupdy. Bir etjek bolýan işiňizde ilk baştan dogry düşünün. Şol döwletiň emesi howpsuzlyk gullukları, şu zatlary, şu işler etmäge bize birinciden ruhsat berermi? İkinciden şol bak durup taýda gykyrlyklar gaýdanyzda näme netije berer? Näme Türkiýe Türkmenistan'a uğrasın? Türkmenistan'a gitmek için Türkmenistan samolyotları Türkiye'ye gelmeli. Ya Türkmenistan tarafı Türkiye devletine ruhsat vermer regular reisler açmaya aşağıda. Onu etmeyen orka aeroportun kassasının önüne var miting ya protest geçirmek akıllılığın alameti değil vatandaş. Şonu hem önünden hazır duydurup aydayın. O çıkılgı değil. O hemmemiz vatana dolanmalı gitmeli. Çağırın arasına varmalı. Adamda 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl görmedikler var. Yani başka yollarını aktarmalı. Siyasi görüş dürlü bolup biler. Akıl bilen görüşmeli. Gara uyucu berleyen zat yok şu ülkü. Vatandaşlar sonra doğru düşünün. Yine protestler vardı. Kıyıs açık aysanla şununu var. Men yine bir soru okak geçecek. Vatandaşlar bağışlan sorularım. Eğer kaçıran sorularım var olsa içinde tezeden yazıp bilersiniz. Halmıra Tapara yaşullar yani size soru. Siz Türkmenistan'a varanda haysi vezifelerde işlemekçi diye. Men başlayın Tapara. Men başlar, Albrat. Men gitmeyeceğim bir haberli. Sonuçuna diyemde. Men kanık bolardan men anırak yerden başlayın. Vatandaşlar. Men o zaman size aydısın yali. Men yurda ilkincilen hatarına dolanmak için. Men halkıma ona söz verdim. Şu 3 ayla 3 ayın devamında yurdun iski ve daşarkı iyi mesalalığını saklamalı. 3 ayın devamında öz halkımıza istediğince kim gerek olsa şolar parlamente deputatlığa saylav geçirmeli. Haçanla parlament öz tezde saylanın parlament öz işine başlarına sonra parlament özüne yankı devlete gerek ahli strukturları diye şolsarını hükümeti. Yine men şu zatları öpçün etmeye şayın devamını boyun Şol işlerim men nedip bolsa amal etsin. Enne taparağı vardı. O öýde aýdyp bersin, barmak niyeti var mı? Barmasa näme etmekçi ya bärde golny gowşurup oturjakmy Ýewropada? O soragy özüne berin. Siz pikir etmeň de saparağı bilen giýjegini trubkada oturup kysy edýär, ya wezipe paýlaşýar. Ene şol kon kadar giýjese den. Ýerde şunun golaýyna gelende. Ne şunu sora berdiňiz, men de jogap berýär. Burun ederdim.
yaşları mümkün kadar yaşları hükümete, parlamente, devletin işine çekmek vardı. Yurdun daşına ehli hünarmetler, belermeler, Türkmenistanlar yurda getirmek vardı. Yine bu gurrunlar bunu münasebet edilip diyor. Yani özümüz vardı, vazife vardı, gurrun yok. Men barayımda da parlamente varmalı olsam ilk men halk sayılmalı deputat. Deputat bolup barayında da parlamentin sol yol başı vazifesine yine de sol gelecek 1 yıl 49 tane deputat ses vermeli. O özün bolacak diýenden bolmayan zat yok vatandaşlar. Doğru düşünün, saylov sistemi şu zatlardan ibaret. Ýöne bir saylowy görmedik adamlar, parlamentin nämedigini bilmeýän adamlar, onun daşyndan durup baha berýär, bular gelip häkimet aljak bolýar. O nähin aljak? 20-nji asyrda ýaşap berdi. Şoňsam basyp alanda da bir aýdan aňry geçirmeýär. Halk ýa millet ýa töwerendaky döwletler. Döwletin milyard bergisi bar, onun boynuňa alyp barmadan barjak bolsa. Bir siýasatdan baş çykarmaly. Men şu zatlara aýtjak bolum. Tapara söz senden onu aýdyp berýär. Adamlar ne şu yani dörücük kuruluşlar, kurumlar doğru edip varıp bildiler. Zaten gerek, kökman gerek, neftayda gerek deydi. O gerektiğini de benim düşündüm. Gider, bir gerek gel, işin yok deydiler, gideriyorum neftayda. O birliğimizden kömök eder. Yok, boranok deysen, yolumuzda dur, sen kalkan edecek, ölmeden orada sen öl, gitmeden orada sen deysen, onu da var. Men net problemi yok, gerek bir ötürler, gider, yok, gereğimiz yok deyseler, kalar size, o tayda yaşap bilecek, neme del, adam del, yolundan aydayım. Tamam bir ihman var paran. Ya köbe için. Ya şunlarla katı arkayın olun. O vaat görküdür. Vaat neyme talep ediyen oldu. Sıkıntı oldu. Parar. Yok bizden size memoriyan oldular işimden yok. Şu adam şu işlerde şu yaşlar hanımra da gerek geldiyse ben altın bilen büyümeleri öğren lokan demet yok. Yani gerek görüntüm gerektiğini düşünüyorsam aranızda. Yine bir tane soru yazıptır Iron Lady. Neçe Türkmenistan'ın yani Türkmenlere Singapuryalı bolup bilmek için ya da şolong derecesine yetmek için neçe vaat gerek olur ka diye. Berde birinciden Singapur arada vatandaşı Singapur'un şu dereceye yetmenin sebebi ben görýänlemem şu Singapur'un tarihine ösüşüne sereden vaatın Singapur'da yankı nämeler bolýar? Opportunity kemine näme bolýar? Pursatlar bolýar. Pursatları en efektif şekilde ulanıp bilipdir de Singapur. Hemme pursatı. Hatta şu näme komünizm vakaları vardı dünýäň nämesinde de meçberinde bolup geçen. Şu döwür sosyalizm bolsun, beýlik bolsun, soňam globalization. Globalizatsiya diye o. Yani dünýäň şu global nämesindäki täsirleri doğru ulanan, ene 100% doğru ulanan dünýäde hatta ýekece döwlet Singapur diýip aýdyp biljekler. Doğru ulanıp bilipdir şuna. Indi Türkmenistan'da şoňa yerleşeceğim ama mümkünçilik veriyor. Son Türkmenistan'da şoňa azat boldy mu? Boldy. Ine 90-njy ýyldan başlap 95-nji ýylgaça Türkmenistan'ın elindäki ine şu pursat ýankı. O bundan sonra hiç kaçan olmaz ine şu pursat. Kaçırılan pursat diýenden ola. Ama düşünseniz sebebi şol döwür ýankı komünizm çöktü ve devletler öz başlyklygyny aldı. Şol döwür eger Türkmenistan öz ýoluna eger şol hakykatdan men indi komünizmden aýryldım diýip boyuna alyp hakykatdan täzeden şo taýda döwleti gurup we öz ýarly işlän bolsa şu gün ine Orta Aziýa Singapur Türkistan bolup biler. Gurrumsuz. Şoňa ben
sebebi baştan sapana. Yine sebebi şol dövür Türkmenistan'da birinciden dünyanın hem yerinde birinciden gaz bilen nefte bolan yankı sprosu barlak görün. Şol dövürdekini. İslegi barlak görün. Türkmenistan'daki soňam rezervleri barlak görün. Elindeki güýjü barlak görün. Şu enerji güýjüni Türkmenistan'ın. Ýöne şonu ulanyp bildi mi? Ýok. Ulanjak boldumy? Ýok. Ulanjak bolmady şonu. Bir sany bir Türkmenistan'dan şonu ne doğru ulanmak için pikirini näme döremedi. Soňra kommunizm dargandan soň şol döwürdäki yankı kommunizmin goýup giden yankı bozuk ýykyk diýeli nämeleri bardy da capital. Şol zatlara Türkmenistan doğru ulanmadı. Neticede näme boldu? Öňküsinden hem dindi ve täzede hiç zat olmadı. Yine pursatın kaçırılmağı değil mi? Aydın menen bir zat boşup bilerim Müstahya. Yankı pursat menin pikirimçe hemme yurtlara da deň bolmasa da benzeş bir derecede gelýär kendiň bir wagtyň içinde. Yani şu pursatı ulanjak akıl bolmaly kendi yani Singapur'da da akıl ya bir näçe akıl bir ara gelip birleşipdir. O hemme adamlara da doğru yol görkezip bilipdirler. Yani diňe görkezmek bilen hem galmaya doğru yolu. O karşı tarapda haklar yani köplenç bu halk öyle halkam şu doğru yolu düşünmek gerek mi kendi yani. Yani akıl bilen aravatnaşy gowy bolmaly jemgyýetin. Yani şu ýagdaýda pursatlara kaçırmaz. Türkmenistanyň pursaty Singaporuň 50 sesdir diýip pikir edýän men. Türkmenistan edil dünyanın ortasında yerleşýär diýse hem yalan olmaz. Yani Singapur nerede yerleşýär? Ya görün kartadan. Edil Türkmenistan ýaly mümkinçilikleri ýok yerleş yerinde de. Şonuň üçin ildeşler mesela Ýene Demirzadaýdan şu Niyazow döwründe biz nämäni ýitirdik ýa-da nerede ýalňyşlyk berildi yani. Akıllı öldürdü Niyazow. Bir-birden tutup akıllı ýok etdi. Jemgyýetem o akıllı adamlardan näme galdy? Mahrum galdy. Bolmandam nerede gördüňiz? Ine matematik anam başta bir adam orta atya soň buna düşünenler şoňa goşulýar. O düşünenleriň hem sany az bolýar hemişe. Edil şonuň ýalydyr. Yani hemme adam akıllı bolsa da şonu orta atma nemesem bolmaly. İnisiativasam bolmaly. Yani şu zatlaryň hemmesiniň bir ara gelýänini pikir edip, düşünüp, o halkam şoňa öre taýýarlykly bolmaly mı diýen. Yani şona aýtjaktym haýdy. Ben koşoyun ştaýda bir adajyk indi öwünmek ýeri gelip pursady geldi dem tapdyrmaýyn hamra da. Haydi bakalım. Şu ne tarihi geçen tarihi oludak tarihi bilmelisiniz. Tarihi bilmezlik cehaletin bir görünüşüdür. O yankı gıyıtka ýatly milletin görgüsü kän bolýandyr. Ýöňünde elinde ama ýalňyşlyk edýändir. Näçe 94-nji ýylları alyp görüň beýleki 15 respublikanyň ýagdaýy bilen Türkmenistanyň ýagdaýyny deňeşdirin. O zatlaryň hemmejeniň statistikasy bar. Türkmenistan şolaryň içinde iň gowsudur. O şolaryň 15 respublikan Türkmenistanyň alyny 14-süniň önümçülük demesi kimisi 40%, kimisi 60% aşak düşendir. Ödleri bir ýagdaýlary gaty erbetdi. Misal üçin 92-nji ýyl Moskwada demonstrasiýa edýärler. O bize Türkmenistan'daki alıp Türkmenbaşı gerekti. Kadetlerde zatlarda vardır. Vardı. Onu Türkmenbaşı'nın demeden değerli, yani kadırlar vardı. O doğru demediliydi. Tamam bir strukturu vardı da. Türkmenistan'da yani public bir neme yok diye ne şu dövrde şu dören 89. yılda dörette ne Agroprom Perrabotka diymek çok public
Devlet idaresi. Devleti açık, halka açık idaret. Onun üstünde siyasi neme yoktu. Şol siyasi neme bolman soň şolar ýalak üstünlüğü nemedip bildi. Bolmasa gaty kynçylyk. Türkmenistan eýleki respublikalary ýalak 88-nji ýylda batan aýlyk berip bilen okdular. Ol hiç kimden artyklap ýok. Ine şol gurumy üstünde siyasi neme bolman soň, bu lokan baskı bolman soň eýleki ýene 7-8 ministerstwany öz içine aldılar. Son bunu siyasetleştirdiler. 92-nji ýyl ýa-ni Agroprom Perrabotkany owa hojaluk ministerligi etdiler. Hem gaýtadan işleýiş plan diýip goýdular da. Bunu etmeýän diýip aýtdyk. Bolmasa şo kantern bolmaly. O kantern bolanda döwlet ýani public nemet bolýar. Siyasi neme däl. Onu şonu edip başladılar. Biz onda da ministerstvo ýalak işlemedik. 2 ýyl 94-nji ýyl için. Yine de şu önkü demämizi dowam ettirdik. Ada näme goýsaň goýun bolýany. Biz ministerstvo ýani ministerstvo diýmek diňe organ upravleniýa da. Dolandyş demek. Onun elinde hiç neme zat yoktur. Biz burada puli doğru yani производственная объединение yarak korup işledik. Ne 94'de bir de ayırdılar, o da atlara düşünen adam yoktu da. O ne ile akıl getirende de o sistemani şey düşünmesem yaşantının içinde çok kere şeyde de bolondur. Ana aydıp bileceklerdim. Singapur'dan onun başka raporum bolup bilýärdi Türkmenistan. Indi vatandaşlaryna ýanky näme sorum esasy nämesine gelende Türkmenistan şu Singapur ýaly näçe ýylyň içinde bolup biler diye. Vatandaşlaryna Türkmenistanda problemalar vardır. Problemalar näle çözülýär? Problemalar ýanky gyska wagtlaýyn, orta wagtlaýyn, uzun wagtlaýyn diýip aýrylýar birinji nowatda. Yine soňam sen göni şu gün çözmeli problemaň vardır. Ol 5 ýyldan soňky çözmeli problemalar vardır. Yine Türkmenistanda ben birinji şu wagt görýän problemam ýanky azyk harit problemasyny Türkmenistanyň şu wagtdaky ýagdaýyny göz öňünde tutanda da bir 2 ýylyň içinde çözüp bolýar azyk harit problemasyny. Ondan soň pul ýetmezçiligini Türkmenistan'da yankı banklara olan ınamın yoktu, onu göz önünde tutan ýagdaýynda da yine şoňa da bir 2 ýylyň içinde nağd pul dolanşygyny ýola goýup bolýar. 2 ýylyň içinde ýola goýup bolýar onu. Ýöne beýlik problemalary bardy. Bilim meselesi ya da terbiye meselesi. O zatlar uzun wagtlaýyn bir problemasydyr ve bilim meselesini watandaşlar bizden sorasaňyz bizden bilemiz ok, öň bilýäs diýip pikir edýärdik. Ýöne şu wagt yankı bilim toparymız var. Olan ýanynda gürleşen wagtyň onları dinleyen olan bizi nämeden olan da ihtiyarlar bilimde bir yanlış koyversen 30-40 yıldan soň netijesini görýän diýär de. Soň diýär boynuň alyp edip gör bir zat diýär bilimde diýär, sistemada diýär. Ine soň ýaly bilim meselesi üçin onu belki 50 ýyl gerek bolar düzeltmek üçin dolu. Ýöne şu Türkmenistanda ine bu meseleleri düzelden wagt ýanynda ýene bir zat bardyr watandaşlar. Täze Türkmenistan diýende ol näme durmuş diýip hasaplamaň. Bir şeýle Ýewropalar ýaly ýaşar, soň ýaly zat ýok. Bizim ýene ýitiren ýylymız var 30 ýyl. Ýanky pursatlarymız var, ýitiren pursatlarymız. O Türkmenistan bir 200-300 ýyl yzazyňdy da şu wagtdaky dünýäden. Indi şu 300 ýylyň özünde bolmak üçin Ýewropada 6 saat işleýän bolsaň, Türkmenistanda belki 10 saat işlemeli bolar watandaşlar. Ve inflyasiýany men aýdaýyn Türkmenistan, täze Türkmenistan inflyasiýasy hem mezady dogry eden ýagdaýynda, hiç ýalňyşsyz eden ýagdaýynda 35 bilen 50% yıllık inflyasiya hökmany suratda täze Türkmenistanda bolmaly zat we boljak zatdyr çol. Doğru, hem mezat doğru eden ýagdaýynda. Ýalňyş etseň 100-200'ü geçer ol inflyasiya. İstendik de öyle. O biz Amerikan inflyasiyasy ýaly 2% diýip Merkez Banka özüne näme goýup bilmeýär de Türkmenistan şu günkü ýagdaýynda we täze Türkmenistanda da. Bu zatlar hakykatdyr bagysa halmyrada we aýlyklary var adaýdaýyn. Täze Türkmenistan aýlyklaryna çol Ýewropadan ya da Singapur'daki aylaktan 10 esse pesolar başta birinci 5-10 yılı Türkmenistan'ın. Men
siyasatçı değil, siyasat kendi bir halamam, halmıra da bağışlan. Yani bular bir hakikattir. Aylığı devlet bellep bilen o. Aylığı beylek ol dünyanın sisteması bellep bilen o. Aylığı dine iş eden adam bellep bilen. Nerede belliye? Ediyen işine göre belliye. O sen 2 sanı sığırdan neçe güllük 5 litre suyu alıp Avrupa'da akan güllük 50-60 litre suyu alyan olsa, indi sen şu Avrupa'da bilen aylığın sen aylığın den olmalı mı? Ola otayda öndüren ölümüne seret, senem öndüren ölümüne seret. Yine aylık şondan çıkıyor. Ya da Avrupa'da bir injinere yankı näme yasaya da aydalı Germanya'da yeni bir yerde bir stanok yasaya, sen injinerin hem şol stanoku remont edip bilye. Indi şu yasanın aylığı bilen remont edenin aylığı den olmalı mı? Yok. Aylık hem yine sen öndüren ölümüne okuyuna göre de aylık olur. Ve olam hesaplamalara göre $400 bilen $500 arasında yankı dolara öğren vaktın son yalarak bolya. Aylık meselesinde Türkmenistan'ın. Yani o hakiki Singapur olma için in azından Türkmenistan'a yine şu günkü adayından alan baktım. In azından olan ertiri işler başlasak şun için hem halk olup düşünüp şu zatlara in azından 45-50 yıl gerek vatandaşlar. Yine o arada men aytacaklarım şondan o arada son yine İstanbul Türkiye diye bir vatandaşımız yazıptır. Xitaydan raketa uçurulupdur ve kontroldan çıkıptır. Şolam Türkmenistan'a düşecek deyip aytyalar diye haberleri var Türkiye kanallarında diye. Şu arada näme aýdyp bilýäňiz? Men aýdaýyn onu birinciden vatandaşlar onu men doğru mu yanlış mı bilip bilemem. Sonra raketada özünün gidip bilecek menzili vardır. Menzilden uzağa geçip bilmeýär hiçbir raket o näli kontroldan çıksın çıkmasın. Sonra dünýäň probleması onu aýdaýyn o kosmosa çıkarılan raketa. O täzeden yere düşýärmiş. O raketa o näme raketa däl, waýanly raketa däl. Olanda başlan vatandaşlar ola hiç raketa da däl, kosmosa çıkarılan olsa yankı näme diýilýär, Sputnik bolýar-da. O Sputnik üçin çıkarılan ya ýene bir zat üçin de. O hemra diýilýärmi? Emele hemralar. Parçaları düşür. Bölekleri. O da tüwliler düşür deme. Aydın men aýdaýyn. Olaryň goýranlyş sistemasy var, raketaları var O urup bilýär. O yetim şu nemizin bateryna ya da çayının üstüne düşür. Yenen bir men nämen okaýyn, sonra okaýyn. Talipler hakda aýtdy-da, näli haýsy talip şunu künde diýäňizmi, täze Türkmenistan diýäňizmi? Eger täze Türkmenistan diýän bolsaňyz, men täze Türkmenistan aýdaýyn talip meselesi, ýa-ni studentler näli bolýar, daşary ýurda gidenler, gelenler. Olaryň aýdym bula talip diýip o warsany taliplerin gödeginde tutýan bolaymy? Yok, o däl. Yok, talip. O student diýmek. Men görem atda soňlaryny, siz görýäňiz, men görmem. Indi studentlerden täze Türkmenistan'da täze döwlet mehanizmi oturdulundan soň şo taýda ýa-ni stipendiýa meselesi vardır vatandaşlar. Stipendiýany diňe döwlet berýän däldir. Stipendiýany hökümetten berýän däldir. Ine täze sistemada stipendiýa bermek üçin ýa-ni hususy firmalar alad eder. Ýa-ni şo stipendiýa meselesini. Özleri daşary ýurda ýörýtene aýdalyna sizin bir firmaňyz bar da ullakan ýa-ni owa hojalygynda şonu sulaýyş ýa-da şo sulaýyş sistemalary diýeli. Şoňa bir firmaňyz bar, önümçiligiňiz bar. Ýöne size şo taýda näme gerek? Akyl gerek, bilim gerek şonu östürmek üçin, dowam edip bilmek üçin işinize. Akyly nerden alýaňyz? Universitetlerden alýaňyz, taliplerden alýaňyz. Size işçi kim gerek? Talipler gerek. Onda näme etdiň sen? Ine firmaňa ýese bir adamı belleýe git studentleri ýa-ni universitetlere aýlan diýär-de, universitetler aýlan görýär. Kim şol ýa-ni injenerleri bardyr, o bahalar bilen okayan olsa, şoňa şo firmaň özü stipendiýa hödürleýär. Näle hödürleýär? Aýdýar, men sana stipendiýany berýän, okuwymy men boýnuma alýan. Näme çykdyjyň olsa kompýuterine çeberilýär. Ine şo stipendiýany şo firma berýär, ýöne firmada aýtdy, men sen okuwymy boýnuma alýan, ýöne sen men firmamda ýine 30 ýyl ýa-da 20 ýyl ol şu at men onu aýdyp biljekdim näçe ýyl boljagyny. Ine şonça ýyl aýlygyňdan 5% az alýan, ýöne ine şonça ýyl işleýän firmamda ine şoňa iş teklip bilen, ine şo hem işini garantiýa alýan, hem stipendiýany garantiýa alýan o sistemada. Ýöne şoň ýanynda da ýa-ni Türkmenistan'da misal üçün bilim östürmek diýip ýa-ni ýene bir bilim boýunça public bir näme bar bolsa, olam belli bir derejede aýdaly $100 ýa-da $200 hemme okuwça paýlaýa
Yani o firmalar nämetçe akıllı zehinli okuwçylary özüne çekmek için onlar belki 500 stipendiya ödürler sana. O sen konkurentin vardır Türkmenistan içinde. Edirsen işine de yana başka bir firma. O gelir şol bir studente $600 ödürler. Belki işlem vat aylığından 5% 10% keseceğim diýmez. Ne bu zatların hemmesine şu yankı sisteme kurulan sonra talip meselesinde hiç nemesi yok, probleması yok. Biz haçanda yine nesile yatırım, nesile investisiya deyip ne için aytacağız? Şu zatların hemmesi şonun öz için alyandır. Aydın yenem neme vardı. Sen de emme zada detallı aytdın. Yani umumi toplasak, yani döwlet diýilen zat o öz özüne üpçün edýän bir sistemadır. Yani o nesil yetiştirmeli mi? Yani talip yetiştirmeli mi? Döwlet sistemasının içinde yine iş adamları olýar, yene bir zat ya döwletin öz uramaları neme diýär? Şonu üpçün edýär. Yani şonu döremek üçin şertler döredýär. Bu bir ikinciden hem maddi mümkinçilikleri berýär. Yani şonu ýaly pikir edin. Yani döwlet diýmek şo diýmek bolýar. O nemetmeli däl. Ine häzir ýyldaşlaryymyzyň bir nemesi bar da şu öňkü köne Türkmenistandan çykyp bilmän täze Türkmenistan arzu edýän ýyldaşlarymyz gatykän. Elbetde çylşyrmydır o zat. Yani onu pikir edip arzu edip bilmegem. O Gowzady köne Türkmenistanyň şertlerinde pikir edýärler. O Gowzat bar bolsa diýmek köne Türkmenistan ýok diýmek boljak. Yani onu häzir bolup bitýän zatlar düýünden o ýadyňyzdan çykarmaly bolarsyňız. Bizde häzir bank diýe, bankyň binasy bar, ýöne özü ýok. O hökümet var, köşkü var, özü ýok. Gidýär yani şunu ýaly, o bir zady var, özü ýok diýip näme almaly meniň pikirimçe. Şonu ýaly diýip pikir etseler, köp zadyň o jogabyny özleri berermiken diýen. Yani çykýar da orta. Şonu aýdaýyn diýdim bir gysgarak. Men aýdym menen bir azajyk goşoýun ýa-da wagty kän aljak zat şu sistemaň size galan mirasyň şonu tersine öwürmek, şonu ýadyňyzdan çykartmak, şonu beýniňizden aýyrmak kän wagtda. Ýa şoň içinde demek şoň içinde ýetişdi. On täze pikirli demeli baranda da sen o pikirin kabul etjek adam ýok. Şoňa düşünýän çäň neme diýen çäň wagtda ýa. Türkmenistany düzetmek şu taýda hiç rat bolman nol bolan bolsa gatan zat boldy, çalyp boldy. Ýönol nolun kän aşagyna. Entek şu köne mirasyň günäkärleri bilen moroşorsun bir ýyl ýa. Olaryň şantaj eder, sabotaj eder. Ne şu atlara şu halkın oyunmagyny sabotaj edip görün adamyň tany döwlet tarapyndan özüm daş işler emedini kuryýar diýär şu zatlary. Şunu yani şu ekrana çıkıp nemet göründüğün faandan hat kendir şunu bilýäňizmi? İlleşler. Bir de şu demelen olan şu onluk sistem, matematik sistemleri var. Yani kulli tölüğü demeli. Köpsüne aynı biz bir yeri üyüşürdük onu. Bilýäsem demelerden görýär. Bizim şonu neme diýen çaýam 4-5 aýym var. O içimde de tarlyk, gürleşdigim, dozamorluk. Olaryň bizi bilmesi gerek, bizim bunu tanımamız gerek. Meseleler wagtda diýär. Benim ştaýy boşaýyn, yani aýdym şol gelecekde ykdysady kynçylyklarymyz boljak, inflasiýa, 100-200 göterim boljak öňünden prognoz berýärdi. Elbette bilen 30 ýylla hyýanatçylykly ýöreden siýasatyndan soňra o ýurdun bir wagt näçe milliard dollar bergisi bar daş töwerekdäki döwletler. Ol bir ikinciden ýurdun içinde
abat oturan bir ne edara var, ne zavut var, ne fabrik var, ne emedigen belli der. Bunlar hemmezin täzeden hasap alıp täzeden işe girecegen morsan katkıp wagt adam resursunu talep etjekde. Esasen şu mekanizmaları işletjek adamlar, hünermentler, bilermenler gerekde yerinde. Bular tapmak üçin birinci wagt talep eder. Ol düşnükli zat, şoň üçin şu zatlaryň esasyny şol ýoklugy derarly döwletde düýbüniň ýoklugy derarly zaparaga diýdi. Nolan bolsa ýaşy bort dedi. Biz nolan buýun düýbüniň hem düýbünine ýatyp bu meselelerde, ykdysady meselesinde, ösüş meselesinde, bu toplarda. Ýöne bir zat bilýär, men bilýän bir zady şu takbar Türkmenistan täzeden gurup başlasak şu küsünden halk bir neçesi ýokarda ýaşajagy görünüp dur. Nämen esasında? Ol mailnamalymyzda seredin. Şu taýda çağı pulu var, ene kömegi var, pensionerleri var, gelecek nesiliň okuw emesi var. Ene bizim iň baýlygymyz şu. Şu çağlar okudup adam edip ýetiştirsek 10 ýyldan 15 ýyldan soň ene sen gyzyl kadrlar şol döwlete pul getirjegem, peýda getirjegem, döwleti gorap saklajagam, şolar bor. Ýa-ni ben gatda dogry belläp geçdi. Para. Bizim şu köynöki emamyzy, bagajymyzy, kellämizden, kalbymyzdan aýrylmasa, biz täzeçe pikir edip bilen halkymyzyň düşünjesi ýetenaklar. Hemme kişi şumal pikir edýär, Gurban goýnaýyp ýerine beýem goýjak, durmuş düzelermi kadýär. Ýok, watandaşlar. Ösen dünýäde başga şertler bilen, başga mehanizmler bilen döwletler, halklar ýaşapdy. Biz iktisadi diktatorun ağımıza koyan düşüncesi bilen biz yaşap bilmeyiz, ruhnaması bilen nira gittik, nira barıp gittik. Hani altın asırı nira gönmörlü bilen. Devlet adam içindir diye kimdiğinden görüp otuyor. Yine şol boş takırdılan iğdanlı halk yine sergezdan olup algap yine düşün çukurmuzu. Çıkmak kıyın var bu çukurda. Yani hemmemiz bilelikte çıkar. Onu tayyar olmamız gerek. Yani hazır yurda varanımız bile balayıp yüpökke yesimiz yok. Sen yani 8 saatin yerine 10 saat deydin kemini. Ama aydın. O tayda 15 saatim gerek bolsa 20 saatim işlenirler. İşlenmeli var, mecburi adayım. Eğer devlet derecesinde dikerçek bolsa. Onun halkımızın bilmeli gerek. Yani umum çekrede Ahmet'in neticesini ereknedim gelecekte nesellerimiz görür. Yine bir de fakt. Ben kıysaça şuna deyim. Halmurat diktatura gidenler yani yerin şoğrunu alıp gider ödeyen. Yok. Ya bir yerden amderiyen fuğu köpeler ödeyen. Fuğum yok. Yerin hem şoğur. Şimdi şoğur yeri adem etmek için yani ön kukaddını yemetini yetirmek için o bir yılın 2 yılın işlerler. Yok. Sen şu şoğurun içine ekip dikip ne Avrupa'da kalmayan hatırlar alalım. Ne? Onu yani hayal etmek o da oluyor. Manırtına giden iş yapıyor. Onu doğru edip bilsen 3-4 yılın içinden emedersin. Bilsen, onu da bilgi gerektir. Ne şu at? Ne su var? Yeri şor. Toğdun %5% şor. O diktatör yani öyle nakitmez ama şoru bu. Keşke eden dağıtlarına yani yer şorlu dönlemesini doğduğunu alıp gitsin. O çok dağıt değil o da. Hem de da realini seyretmeliler. Yani su uçsalığı şundan ağrı bittiğince ağırlaşır verir her. Tamam. Ama şu ne yaşlılar şu yankı separasyon ama aytýanız realini seyretmeli, yankı hakyky seyretmeli her bir zada vatandaşlar bizde aydylýan ýa-da düşündürilýän ýa-da köp adam pikir edýändir Türkmenistanda ine şu diktator ýykylsa, soň täze Türkmenistanda ine hemme zat gowulyp gider. Aydylýan zatlar hem şoda ine adamlar şeýitdirip ýaşamaly, biz ine baý döwlet, ýene näme. Sen işlemesen ne ol dollaryň üstünde ýatyp turýan bolsaň, sen iş edip bilmeýän bolsaň, sen garypsyň. Baýlyk, resurs baýlyk däldir, o tebigatyň beren resursu, sen baýlygyň däldir. Baýlyk sen özüň gazanan zadyň baýlyk diýilýär.
edilen işin neticesinde öndüren önümüne bağlılık değil yani. Böyle ki zaten dine zapas diye aytıp bilen. Zapastan bağlılık olan değildir. Şunun için işlemeli olursa otaydı. Terzi Türkmenistan'da da şunyalı olur. O Türkmenistan'ı o manada seyretsen, baylığına seyretsen elbette gaz satyan, evet satya bay deyip bilirsin de böyle satyan yönü şun pulu halka darıdılıyor mu den derecede? Yetiriliyor mu şu halka den derecede? Yok yetirilen o. Böyle kurban kullanıyor mu şun pulunu? Alya yönü 10%'ine malanı o. Galan nerede? Yoktur vatandaşlar. Onun sebebi iş edilmeyendi. Yenen bir zadaydık. Geçen ulu bir tema yani Türkmenistan'ın devlet değerliğini beni düşündürmek isteyende. Her bir devlette devletin garantisi ya da geleceği yine ertirki iş etmeli adamlar, yaşlar ve şu olarak bilim veriliyor. Bu hem devletlerde vardır. Adını tanıyan devletlerimiz ya da iş edip bilen devletler diyeyim demen olarak. Öndürücü güçlerin bariyerlerinde. Sebebi şu kadir yetiştirmek. Ertirki güne kadir yetiştirmekte. Maksat şol. Sen ertirki'nin kadırını yetiştirip bilmesen ertir şol devlet yok bolya. Ki Amerika olaysın. Bilimi yatır Amerika'da. 30 yıldan sonra çöküyor şu Amerika'mız. Şimdi Türkmenistan 30 yıldan beri nerede gördüğünüz için bilime investisiya eden yerine. Demek Türkmenistan devlet değil. O tabiinin elindeki bir zatlar oldu. Eğer devlet olayan olsa, diktatör olsun, diktatör diyes de mena o fikre doğru ılalaşam o hakikattanam diktatörlığına. Diktatörüm öz geleceğine garanti alma için nemedir bir bilimli neme adam yetiştirir, kadro yetiştirir. Yetiştiriyor mu Niyazov yetiştirdi mi? Hava özünü koruma için in olmanda kadro yetiştirip bilendir. Bilimi östürüp bilendir. Dine özünü koruma için edip bilendir. Yine karaya seyredip göreyim. Çotaydaki yankı totalitar sistem aslında seyredip görüm. Demirazı karaya. Şolara mı yetiştiriyor? Ertirki şol sistemanı koruma için yürüyüp koruyucu adamlar, kadrolar yetiştiriyor. Bilimi olan ya yeni şolara mı? Yani Türkmenistan'da hem için bilimli adamı yok ediyorlar. O her bir bilimli adam sen devletin garantisi olup dururken şu öz garantini yok etmek demek şu tayda devlet yok. Başka bir zat var. Ve başka bir zat garanti edecek oluyorlar olur. Başka keli mümkün değil. Aydın bulur dine halk gülenem değil öz aralarında da bir grup var. Öz aralarında da karışık demek oyunlar yani önümüzdeki gelecek ya şu anki kardinaldan arasında ulu çekeleşme diye de ne daşına şunun yani demeler öcünü yırtık da ne çok içinde Berdi Muhammed'e hakikaten karşılarım var. O karşıya alak yani onu oyunu diyen başka biri. O taraftarlarım var. Yörarlarında da şöyle yanak çekilişik var. Onu halk görüyor. Çok ne ben içine girdim. Yankı tüm demebilen görüşeyenden öğretmiyorum. Başka da görüşeyen var. Onlar sonra yer için görüşeyenler, ya bilen için görüşeyenler. Onlar için aydın yine de bir 15 minuttan beylek maslahatımıza bitmeli. Ne seret ne mahat sonra var vatandaşlarımızın cennet üstaydı. Hat neme ken biri yok. Yine neme Mucan diyen bir vatandaşımız Türk olma mümkün. Türkçe yazıyor. Türkmenistan Bay Devlet diye 1-2 yılda düzelir deyip bir komentariye gördük de Bay Devlet diye yani zengin bir ülke olduğunu bence yanlış düşünüyorsun ona. Çünkü zengin olsaydı şu an %60'ı yurt dışında olmazdı. Yani zengin ülke diyorsun. Zengin ülke demek nedir? Dışarıdan gelirler, o ülkede çalışırlar. Ama senin dediğine göre yani %60 insan dışarıda olan bir ülkeye ve çalışmak için dışarıya çıkan olsa o zaman nedir? Zengin olamaz. Yani o kelimeyi, o cümleyi kuramazsın. Yerlikli olmaz yani o cümleyi kurması. Bu badi resursları göz önüne alıyorlar.
şonu göz önüne alýan bolmaly. Baýlyk ýanky aýdyň aýdýaly iştedir ýani. Şu iş edilýän bolsa şo taýda baýlyk dörýär. Ýoksa o hemmede pulun varlygyny pikir edin, hemmede işlemeýe ýatýar. O kim öndürjek, o pulu kime berjek? Hemme kimde pulu var yani neticede. Hemme sen men baý diye kabul edýär. Ýene şonda eğer bir san çörek var bolsa, o bir çörek bolýar. Şol öňümçiligimiz biziň korrupsiýada. Weli palmaly, şonu ulanmaly, şo taýda gadan şo taýda. Öňümçilikde de öňümçilikde zat ýok. Öňümçilik ýok. Bu toraly kemine biziň wagtymyz boldy. Ýene bir dememiz bar. Owa, biz ýoş-ýoş şu taýda gutaraýaly. Beýlik toýda barmady. Sapara. İşaken. O saparaň aýtmak islen temasyna o soň nemedir? Başga bir gün. Ýanky ben 1 minut edip aýdyp beren şonu. Ildeşler öňe aýdypdyk ýene de täzeden gaýtalal. Türkmenistanyň resurslary hakykatdan hem gatykan. Ýöne şonu işlemeseň şo baýlyga öwrülmeýär. Ýöne şo resurslary alyp ýurdun daşyna çykaryp başgalar işlese, ýene başgalar baý bolýar. Ve şonu etmek üçin hem hasaplady 12 trilyon bolar diýip. Türkmenistandaky ýeriň üstünde, ýeriň aşagyndakylar ve suwun içindekiler diýil, deniziň içindekiler. Oşsan. Ýene şonu almana dowam etmek üçin her türlü oyun oynarlar. O size lider görünüşünde gelip bilerler, o ýene opozisiýa bolup gelerler. Ýene başga bir zat bolup gelirler. Yani oyun oynamaly bular hökman suratda. O pullar aňsat berilmeýär. Şonuň üçin hem o biz ederiz, o biziň adamlarymız diýip o gürlerler. Halka inisiativany bermejek bolup edýärler buna. Biz bu taýda haçandan bäri düşündirýäs bilýän zatlarymyzy, dogry bolmaly zatlary ýöne o bu işin içine ýa halky siýasylaşdyrjak bolýar. Ýeň soňunda ýene de bu zat ýa gatykän zat var 12 trilyon pul. O däl edýär o bir adam 2 adama beräýsen. O tutuş halkyň demesinde bolmaly. Yani şo halk özü işläp gazanmaly şo taýda 12 trilyonluk resurslary. Çıkarmalı mı orada çıkarmalı? O çıkarmalı bolsa özü çıkarmaly. Ve şonuň üçin halkyň özü baýamaly ýurdun daşyndakylar der, başga döwletlerdir. Bolýan ýoş-ýoş bu taýdan çykyr eli ildeşlerimiz bilen saglaşyp. Ýaşlar sag bolun bu çağıramyz üçin bu ran minnettar gaty görümler edildi. Separatda da sag bolun watandaşlar sag otun. Sağ olun ýaşullar. Gadyrgyjanyz gutly mübarek bolsun edendilerden. Gadyrgyjanyz mübarek bolsun ildeşler. Ýere 4-5 gün näme ondan ağla. 4 gün. 4 gün. 4 gün. 4 gün gayret etken ondan. Öğrenç gitti bugünlerde. Sağ olun, giyeceğiniz rahat olsun ildeşler, yaşlılar.